Salam Türkmen Portal web-saytynyň hormatly agzalary we mehriban tomoşaçylary. Bugün bütün dünýä kitap güni münasibetli ýurdumyzda çağalaryň we enatalaryň kitap bolan söýgüsini artdyrmak we biziň durmuşymyzda kitabyň esasy ornunyň bolmagyny maksat edinmek bilen Türkmenistan Kinokonsert Merkezine kitapların şuwolun geçirilýär. Bizem öz Türkmen Portal web-saytymyzyň dörejilik topary bilen şol kitapların şuwoluny video arkaly size ýetirmegi makul bildik. Onu bizden daşlaşma. Men Türkmenistan Daşary işler Ministrliginiň Halkara Gatnaşyklary Institutynyň talibi Kakil Akmuradow ine şu gün Türkmenistan Kinokonsert Merkezinde bütün dünýä kitap güni münasibetli kitapxana şuwolun geçirilýär. Biz hem şu gün meýletin şökmünde şu çara gatnaşmagy geldik. Dogrusu beýle geçdik. Bu çara diýsen gyzykly, eýýän görünýär. Ýurdumyzda enatalaryň, şu çağalary bilen şuwoluňa gelip özleriniň kitap bilimini arttırmak, yani kitaplar bilen tanıştırmak için giň şertler döredilen. Dogrusu şu şuwoluň esasy maksady ýurdumyzda enatalar we olaryň çağalaryny jemgyýetçilik çärelerine işçe gatnaşdyrmak bolup durýar. Hem de olara ýaşlykdan çağalaryň kitaba bolan sevgisini arttırmak bolup durýar. Bugün 23 aprel bütün dünya kitap günü. Şu gün yurdumuzda, yani jemgyýetçilik guramalarynyň geçirmegine Türkmenistan Kinokonsert Merkezinde kitap şuwolun geçirilýär. Bizem bu jurly kitap dukanynyň adyndan şuwolun gatnaşýar. Diýsem, begenlerji tolgundurjy pursat sebäbi menem begenim çağalar zaly doldurdy. Gaty kän çağalar bar. Kän çağa geldi diýdiler. Hawa, gaty kän çağa geldi. Hakykatdan hem gaty gowy. Asıl maksadymyz çağalara şu kitap söýdirmek, kitap täze türkmen diline çap edilen kitaplar okutmak, hem çağalara ilmi bilimi kitabı söýdirmek. Ben Zaman Türkmenistan gazetiniň işgär bolup şu kitap şuwoluna atnaşýar. Şeýle hem biz kitap gazetlerimiz bilen tanıştyrýar, makalalar bilen tanıştyrýar. Zaman Türkmenistan gazetimiz köp ýyllar neşir edilip halk köpçüligine ýetirýär. Şeýle hem bugünkü kitap şuwoluna kitap barada maglumatlarymyzy getirdik. Bu kitap barada maglumatlarda kitabın tarihine hile gelip çıkan mağarada ayrılıyor.